Şuunlar Aşgabatyň döwlet dukanlarynyň öňünde döwletiň kesgitlen nyrhyndan çäkli möçürde şeker, tüw we ösümlik ýagyny satyn almak üçin onlarça adam nowata durýar. Dukanlaryň arka tarapyndan nowata durýan adamlaryň sany 100-e ýetýär. Olaryň arasynda eli çagaly eneler, gartaşan adamlar we aýallar, ýaşlar we çagalar hem bar. Olar irtäherden nowata durup başlaýarlar. Şekeri, tüwini we dukanlaryň arka tarapyndaky gapylaryndan satýarlar diýip Azatlyk radiosynyň anonim şertde maglumat beren paýtagtda habarçylarynyň biri 31-nji maýda gurrun berdi. Azatlyk radiosynyň redaksiýasyna gelip gowşan video ýazgylarynda döwlet dukanlarynyň satyjylary bilen nowata duran adamlaryň arasynda käte dawa jenjeliň hem döreýändigini görsek bolýar. Şeýle-de garaşmakdan ýadap halys bolan gartaşan aýallaryň we adamlaryň käbiriniň töwerek daşdaky ýan ýodalarda oturandy hem görünýär. Azatlyk radiosynda döwlet dukanlarynyň anyk belgileri, ýerleşýän ýeri baradaky maglumatlaryň we nowatlary görkezýän video ýazgylaryň bardygyna garamadan howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli olary köpçülige ma'lum etmekden saklanýar. Habarçynyň sözlerine görä tüw adam başyna 3 kilogramdan satylýar. Onuň 1 kilogramynyň döwlet tarapyndan kesitlenen bahasy 8 manat. Şeker her adam başyna 1 kilogramdan satylýar. Onuň döwlet tarapyndan kesitlenen bahasy 7 manat. Aýdylmagyna görä hususy söwdany kotlarynda 1 kilogram tüwi 20 manatdan, şeker 12 manatdan satylýar. Şol bir wagtda habarçy döwlet dukanlarynyň arka tarapyndaky käbir adamlaryň şekeri özlerinden satyn almagy teklip edýändigini, ýöne olaryň onuň bahasynyň üstüne 2 manat goşup satýandygyny hem aýtdy. Käbir adamlar döwlet dukanlarynda 7 manatdan satylýan şekeri özleriniň 9 manatdan satýandyklaryny aýdýarlar diýip habarçy belledi. Beýleki tarapdan Azatlyk radiosynyň redaksiýasyna gelip gowşan videoda döwlet dukanlarynda tüwiniň, şekeriň we ösümlik ýagynyň sowdasy towtudylandan soňra dukanyň arka tarapyndaky gapysyndan bu ady haritlarynyň şeýle-de towuk ýumurtgasynyň usullyk bilen çykarylyp başga ulaglara ýüklenip alınıp gidilýändigini hem görsek bolýar. Azatlyk radiosy Türkmenistanyň sowda we daşary ykdysady aragatnaşyklar ministrligine degişli dukanlaryň öňündäki nowatlar barada bu ministrligiň özünden maglumat alyp bilmedi. Azatlyk radiosynyň habarçylary döwlet dukanlarynyň öňünde nowatlar dowam edýän mahalynda paýtagtyň bazarlarynda käbir ady haritlarynyň bahasynyň hem gymmatlaýandygyny aýtdylar. Import edilen towuk aýagynyň 1 kilogramy 10 manada durýar. Mundan öň onuň bahasy 8 manada barabardy. Munyň üstesine de satyn alynan 1 kilogram towuk etiniň gapdalyndan 120 gram çemesi buz çykdy. Akar gazlandyrylan agyz suwunyň bahasy 2 manat 70 teňe barabar. 1 litr fantanyň bahasy 34 manat 80 teňe. Bu dollaryň resmi kursunda tas 10 Amerikan dollaryna barabar diýip paýtagtda habarçylarymyzyň ýene biri gurrun berdi. Türkmenistanda şeker, ösümlik ýagy, towuk ýumurtgasy ýaly günübirin gerek bolýan ýa-da ulanylýan käbir adyk önümleriniň şol sanda unyň we çöregiň gytçylygy indi 2017-nji ýylyň ahirinden bäri wagtal dowam edýär. Bu gytçylyk aprel aýynda gaýtadan güýçlenip şonda Azatlyk radiosynyň paýtagtda habarçylarynyň biri Aşgabatyň sowda kotlarynda we dukanlarynda her bir adama diňe 10 sany towuk ýumurtgasynyň satylýandygyny aýtdy. 15-nji maýda Azatlyk radiosynyň paýtagtda habarçylarynyň biri Aşgabatyň döwlete degişli dukanlarynda şeker gytçylygynyň gaýtadan emele gelendigini habar berdi. Türkmenistan soňky 2 ýyldan gowrak wagt bäri ykdysady kynçylyklary başdan geçirýär. Bu kynçylyklaryň şol sanda adyk gytçylygynyň we gymmatçylygynyň fonunda ýurdun hökümeti 2019-njy ýylyň 1-nji ýanwaryndan ilata çärek asyrlap berilen ýeňillikleriň ençemesine şol sanda gaz, suw, tok muhçylygyny ýatyrdy.